Rusiýada Wagner hakyna tutma toporunyň ýatyrlan gowzalagynyň ýygyny türkmen häkimetleri bu ýurtda, hususan da Moskwada işleýän we okuyan türkmenistanlylaryň dogan garyndaşlary bilen ýygnaklary geçirip başladylar. Döwlet migrasiýa gullugynyň Balkan we Daşowut welaýatlaryndaky idaralarynyň resmileri ýygnaga gatnaşan raýatlary Moskwada ýagdaýyň gün-günden çylşyrymlaşýandygyny aýdyp, olary Rusiýadaky dogan garyndaşlaryndan Türkmenistana dolanmagy sorumagy maslahat berýärler. Bellisek bu türkmen resmileriniň Rusiýa barada ynamsyz sözleri açyçan aýtmak bilen bagly soňky ýyllarda bilinýän ilkinji waka boldy. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatyna görä, Balkanyň we Daşowutyň migrasiýa resmileri bu ýygnaklary şu hepdäniň başynda 26-njy iýunda geçirip başladylar. Soňky günlerde dünýä medeniýetinde peýda bolýan habarlardan çen tutulsa, Rus hökümeti öz harbylarynyň gowşakdygyny, günwatar NATO güýçlerine garşy goranuş ulgamynyň gowşakdygyny görkezdi. Ruslar öz raýatlarynyň howpsuzlygyny üpçün edip bilmeýän wagty daşary ýurtlardan gelen migrantlaryň howpsuzlygyna kepil geçip bilmediler diýip ýygnaga gatnaşan Balkanly ene migrasiýa işgäriniň aýdan sözlerini titirledi. Häkimetleriň bu ýygnaklary 23-nji iýunda Rusiýada Wagner hakyna tutma toporunyň ýolbaşçysy Yevgeniy Prigojinin ýaragly gowzalagyň turuzmagynyň ýygynyna gabat geldi. Wagnerçiler şonda Gunorta harby okrugynyň merkeziniň ýerleşýän şäherni Don boýundaky Rostowy gödökçülük astyna aldy. Ýöne soňra Rus häkimetleri ýaragly pitnäniň özara ulalaşyk esasynda ýatyrlandygyny ýylan etdiler. Migrasiýa işgärleri Moskwada ýagdaýyň gün-günden çylşyrymlaşýandygyny aýdyp, Rusiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna hem ünsü çekýärler. Ukrainanyň harby güýçleriniň haçan we nireden dron hüjümlerini etjegi barada Rusiýanyň harbylarynyň hem habary ýok. Türkmen hökümeti öz raýatlarynyň howpsuzlygyndan alady edip, olaryň şol hüjümleriň gurbany bolmagyndan howatyrlanýar diýip, Balkanda ene migrasiýa işgäriniň sözlerini getirdi. Şeýlede resmiler Tomuz paslynyň dowamında Moskwada ýagdaýyň çylşyrymlaşmagynyň ähtimaldygyna hem ünsü çekdiler. Eger ýagdaý şeýle bolsa, onda Moskwanyň ýokary hujaýlaryny okuyan türkmen ýaşlarynyň okuwlaryny Kazan we Astrahan şäherlerindäki uniwersitetlere geçirip bermek boýunça döwletimiz işleri alyp barar. Diýip ýygnaga gatnaşan Daşowutly ýaşaýjy migrasiýa resmiýetiniň raýatlary beren wadasyny titirledi. Çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä, migrasiýa resmiýetleri türkmen hökümetiniň Aşgabat, Moskwa uğru boýunça uçar gatnawyny ýatyrmak ähtimallygynyň bardygyny hem duýdurdylar. Olar şu günler uçar gatnawlary bar wagty adamlarymyz ýurda dolansalar, özleri we garyndaşlary üçin gowy bolardy hem diýdiler diýip Daşowutly ýaşaýjy aýtdy. Bu türkmen resmileriniň Rusiýa barada ynamsyz sözleri açyçan aýtmak bilen bagly soňky ýyllarda bilinýän ilkinji waka boldy. Bellesek türkmen hökümeti Rusiýanyň Ukrainada alyp barýan urşuny hem häzire çenli resmi derejede agzaman gelýär. Görünüşinden türkmen hökümetine Rusiýanyň gowşaýanlygy we bu töweşde Moskwanyň ýeňilmek howpynyň bardygy barada pikirler peýda bolana meňdeýär. Diýip Daşowutly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen resmiýetleriniň aýdan sözleri ýygnaga gatnaşan adamlaryň käbirinde täsir galdyrdy. Adamlaryň käbiri şu Tomuz paslynyň dowamında çağalaryny ýa-da Moskwada zähmet çeken garyndaşlaryny ýurda getirmek üçin ellerinden gelenini etjekdigini wada berdiler diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Munyň bilen bir wagtda häkimetleriň bu çağırşlaryna şüphe bilen çemeleşýän raýatlar hem bar. Olar öz aralarynda bu pikirler hakykatmy ýa-da häkimetleriň öz raýatlaryny ýurda getirmek üçin edýän nowatdaky tagyllasmy diýen soraglary orta atdylar. Bu häzirlikçe nämälim bolup galýar diýip Balkanly ene sözüni jemledi. Adatlyk baýdylanlar barada döwlet migrasiýa gullugynyň Balkan we Daşowut welaýatlaryndaky idaralary bilen habarlaşmagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 29-njy iýunda ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Soňky ýyllarda Türkmenistandan daşary döwletlere gitmek isleýän raýatlar köpelýär. Muňa uzaga çeken ykdysady krizis, işsizlik, korrupsiýa, aýlyk haklarynyň gijikdirilmegi, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygy, häkimetleriň ilata edýän gödökçüligi we basyşy sebäp bolýar. Bu habarlaryň arasynda soňky aýlarda türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň ýurtdan çykmagyny barha çäklendirýän ýaly bolup görünýär. Türkmenistanda şu ýylyň başyndan bäri raýatlar biometriki pasport almakda kynçylyk çekýärler. Ýurdun käbir sebitlerinde biometriki pasportlar üçin nowatlar ençeme aý soňa, käbirinde bolsa pasport bermek işi wagtlaýynça towtadylýar. Hususan da Liwap welaýatynda pasport almak üçin dekabr aýyna nowat berilýär. Türkmen häkimetleri we medeniýet serişdeleri bu ýagdaýlar barada kelam agyz söz aýtmaýarlar.